Ýaşaýan ýeriňde ýollar giň, emma asfalt pes. Asfalt gowy bolsa, maşynlar has çalt sürýär. Maşynyň owadan emma çykdajysy köp. Çykdaýjysy az bolsa-da hökman bir zat tapylar. Ýöne bir ýerde seniň keýpiňi bozar ýaly mesele elbetde çykýar. Durmuş hem hut şol ýollara meňzeýär. Ýoly bejerersiň, bu gezek tizliginden närazylyk başlanýar. Çykdajyny azaldarsaň, başga ýerden mesele çykýar. Adam nähili synanyşsa-da ähli zat kämil bolmaýar. Esasy zat kemçiliklere mydama pikiriňi ýitirip durman, ýoluňy dowam etmegi bilmekdir. Aslynda adam hiç döwülmeýän, hiç buzulmaýan, hemişe meselesiz geçýän bir durmuş isleýär. Ýöne çaý hemişe gyzgyn içilmeýär. Güneş hem hemişe beýik ýerde durmaýar. Käwagt ýagyş ýagar, käwagt ýel öwser. Edil maşyna käte benzin, käte bejergi gerek bolşy ýaly. Meselesiz durmuş ýokdur, diňe meseleler bilen ýaşamagy öwrenmek bardyr. Şonuň üçin ýol palçyk bolsa-da, ýörmegi bil. Maşynda jykyldy bolsa-da ýoldan galmagyn. Çünki maksat ýoluň kämil bolmagy däl, baryp ýetmek islegiňdir. Adam maksada seretse böwetler kiçijik görünýär. Emma böwetlere seretse maksat gözden ýitýär.